Assalamu alaikum Elmas family. Bağışlan eğer sesim bir yıl net çıkkan bolsa. Mesela hazır men koçoda maşinalar geçipdi. Naushnikni intakkaja naushnik yaptım da bilmedim nähili zady mikrofonun kaçtasını nähili. Prosto alıp gidip baryan da şu gidişpadım ben. Bugünkü açık sadım. Şu top kommentler hakkında şu komentarlara cevap veren bir sanısına ve en esası top kommentatorlar yani şolary bellep geçiyoruz. Esası bersan top kommentator var. Şolary bellep geçiyoruz. Onda başladık hazır. Birinci soru. Bundan 4 ay ön yazılıp bir kommentariyada indi men hazır cevap verecek. Oğlay Hayit Muradowa. Şul aydymyň ady näme diýipdir? Ýagny bu aydym kaç videoma kommentar yazıpdyr. Ýagny men uçurumda aydynyň şo hakynda yazıpdyrdy. Karoçy men aydym aýtjak günüm, misal üçin men aydym aýtjagym belli däldi uçurum günü. Aýtmajakdym, wapşy aýtmajakdym dereginde de. Osaň 24-nji may günü bir dostum, ýani klassdaşym, hem dostum hem klassdaşym, dawa bir aydym aýtmasak bolmaýar zat eýle belli diýildi de. 24-nji may günü şol aydym sözler düzüldi. 24-nde giçlik minus tapyldy. Gece şu aydymy 1 saat trenirovka etdik we aýtmaly boldyk. Tam o studiýa yetişmezdik hem sebäbi. Uje misal üçin ýene uçurumy где-то 5-6 saat galypdy da. Taýarlandyk we şu aydymy jiwoy aýtdyk. O aydymyň ady näme, daşy sözleri köp zat ýadymda ýok. Bir dostum daşy videosam ýok şoň. Ýagny diskde bardy, o beýle hiç kim video almandy soň. Birisi video alıp imoda maňa uratdy, menem tak şöyle paylaşdym. Rich PUBG yazıpdyr. Stavka haram bra diýip bratdy, ýagny stavka haram brat diýipdir. Ýagny bu zada yazıpdyr. Accountlar temasyna näde pul işlemeli hakynda aýtypdyr. Karoçy bir zat diýeni. Bağışlan karoçy sözüni köp ullansam, öňüş galypdyr sözü. Ýagny stavka haram, ýagny men size prosto ýoluny görkezdim. Men size ýene stavka açyp ýöredim diýmedim. Misal üçin ýene aýdymyň saytlaryny tapyp bolýar. O zatdan tapyp bolýar, reklamadan, Trendyol, şu marketologiýa ýagny Faberlix, soňra ýa-da 1xbet, şolary alyp sanap geçipdim. Stavkadan tapyp bolýar diýip men size stavka nimediň diýip aýtmadym. Näme stavka ýöredim diýip aýtmadym. Aman geldi yazıpdyr. Redmi 7 alırdı. Qarayma görkezäy diýip. Redmi 7 alırdı. Nähili sen qarayma bolýar. Ýagny qarayma etmek üçin başynda zat gerek. Nämedi? Qarayma etmek üçin başynda telefonunuzu обновление etmeli. Eger telefon обновление bolmasa, ýagny edip bolmasa ýa-da etmeseňiz, ýa etmek islemeseňiz, onda zat edin. Chrome'a girin, Chrome'dan Black Mode imo diýip ýazýaňyz, priложениялар çykýar, Black Mode'lar çykýar. Şolaryň skaçat etip alýaňyz özüňize gerekligini. Bunu Serdarov aýdym, gowy ýöne sende ruski aksent var, ýagny rus bilen garşdyrýan sözleriň diýipdir. Men öňe aýdypdym, rus bilen garşdyrmagymyň sebäbi bu men özüm aslym ruslygy. Bu birinji sebäp şu. İkincisi de men entakkan näme diýsem ki diňe türkmençe goýsam men ruski zatdan çykyp gitýän. Ýagny ruski bubble diýilýär, angliskide şu ruski zonadan çykyp gitýän. Şoň üçin almadym da. Şoň üçin näme etýände, näme diýsem ki şonuň üçin düşündiňiz karoçy özüm aslym rus bolanlygy üçin şu ruski aksentdan ve ruski zatdan sözlerden garşdyrýan. Bağışlan eger şöyle bolsa, näsoňlyk bilen ikisine de öwrenşem. Indi karoçy top 5 kommentatorlar bellek geçecekde, ýagny podдержкада bolýan iň glawny 5 adamy özümçe oruna böldüm. 5-nji orun Pejunki Official. Pejunki Official normalny podдержкада bolýar. Köp kommentar ýazypdyr, sag bol. 4-nji orun Vestel Venus. Vestel Venus entak по-моему yakında podpisasiya etdi. Entak podpisasiya edende bir hepde bolmady ýöne.
Spasibo şonda da golda da podдержкада motivasiya berýär maňa ýazýan sözleri, kommentariýalary. 3-nji oruna Aytay özüň diýip girýär. Ýazýar, spasibo, ol diňe hakyky motivasiýany berýär we hakyky egerde men şu derejede bolmasam meni ýokary derejede görýärdi. Sag ol Aytay özüň. İkinci orun Rich PUBG. Rich PUBG men 100 podpisçik bolanymdan bäri bar. Ýagny spasibo döneýin. Ýazýan kommentariýalaryňa öň men Rich PUBG Advanced Club tip klubum bardy. Ýagny PUBG oýnaýan. Diňe PUBG gamer boljakdyk-da. Streamam etdik da bir-iki sapar ýöne. Spasibo Rich PUBG we birinji orun Stilinski. Pamoyam şu Stilinski podpisasiya edenden tak 3-4 gün boldy ýöne. Liboy bir videomyň kommentariýasyna girip göräň, şoň kommentariýasy, şoň podдержкасы, şoň ýazýan gowy sözleri bar. Sag ol Stilinski. We ähliňizde de diňe siz başyňyzda tutuş bir kim agzany bolsa şu 400 agzanyň içinden ähliňize spasibo. We ýene bir zat iň esas aýtjak zadym. Bir bratym bar, ýagny adyny aýtyp oturmaýyn, uje Williams diýsem düşüner. Men şu YouTube kanalym 100-200 wagtynda udalit etjek wagtymda, şu basjak wagtymda udalit diýdim, soň dany basjak wagtymda jaň etdi. Şolar ýaly şagyrda motivasiýa berdi, uje Williams diýsem öz düşüner, adyny aýtmagy hokmanda. Sag ol biraz şu berýän motivasiýaň üçin, her taraply maddi tarapdan berýän kömegiň üçin, ruh tarapdan berýän kömegiň üçin, prosto var zat üçin spasibo. Emer şu YouTube kanalymyň şu ýöretmegime de häzirki şu videonu almagyma da şu akly videolarymyň iň esas sebäpçisi şu. Sag bolun brat. Ad duş. Ve hemmäňize spasibo döneýin size.